Daş ýol ýakyn edip gelen illeş, bu gün baryňyz. Bender türkmeni şäherde, Hajy Annamuhammet sakgally. Eziz Balyda Eýupjan durmuş toýy tutýady. Yhlas bilen öýlenýän ýigidiň çagyryş hatyny kabul edip, toýa gelip, Eýupjan, durmuş toýuň gutly bolsun, aýdyň gijäň bagtly bolsun diýip öýlenýän ýigide bagt, yrsgal, jan saglyk, uzak ömür, ýagty ýaşaýyş, eşret durmuş arzuw etmäne gelipdiler. Sizi gadyrdan myhmanlaryň baryna öýlenýän ýigit Eýupjan sakgally. Ine däde toý tutýan Annamuhammet hajy sakgally, doganlary Gurbanmuhammet, Hanmuhammet, Aly, Muhammet we Ahmat sakgally we beýleki dogan-garyndaş, daýy-ýegen çykan barysy Siz gadyrdanlara çäksiz minnetdarlyk bildirip hoş geldiň aýdýarys, hoş gelipsiňiz, gadamyňyza gül bitsin. Siz gadyrdanlaryň baryna ýagşy gün miýesser etsin. Ine Aýupjanyň durmuş toýunyň başlangyç bölüminde altyndan gymmatly wagtyňy sarp edip toýa geldiň. Ine bu gün il himmeti bilen, guş ganaty bilen Siz gadyrdan toýa gelip, bu gün el-eli ýuwar, iki el birigip, ýüzi ýuwar diýip, Annamuhammet hajy döwlet ojagyňda toý tutýaň, toýuň gutly mübärek bolsun, alýan gelniň özi bilen egsilmez bagt getirsin diýip, ine altyndan gymmatly alkyş sözler bilen bu mekanda şatlygy deň paýlaşmana gelipsiňiz, saldamly goşant goşupsyňyz, ýene bir gezek size gadyrdanlara minnetdarlyklaryny gaýgyrman durlar. Ine oturyşlardan ine bu hamyr ujundan petir şahyrana gepleşik bizem şu Kelalanyň gojaman obasyndan sargyda gabul edip alypjan. Ine Abdy hajy, Hajy Annamuhammet hajy we beýleki dost-ýarlar yhlas siňdirip bu gün edebi miras, ebedi miras türkmeniň däp-dessurlaryndan gözbaş alyp bu gün elýetmez türkmeniň arzuwy şaýan günüň saýasynda didarlaşmak, bereketli toý saçagynyň başynda duşmak. Ine, islegler hasyl boldy, bu gün toýa geldik. Şatlygy paýlaşmaga geldik. Elýetmez arzuwymyz bereketli toý saçagynyň başynda didarlaşdyk, duşduk. Barçaňa ýagşy gün miýesser etsin. Indi biz näme toýa gelende türkmeniň ajaýyp bir däp-dessurlary bar, agaýrat diýip türkmeniň bir ata-baba gelen sowgatlary bar, türkmeniň ata-baba gelen bir gutlaglary bar. Şoňa görä türkmen uzagyndan uwansyn, goşa garrasyn, deň ýaşasyn, agzybir bolsun, bal diýip baly ysgaş, bal ýalaşsyn, gül diýip güli ysgaşsyn. Türkmeniň ata-baba umman ýany gelen nesilbe-nesil Ajaýyp sözleri. Şoňa görä ne türkmeniň toý diýen goşgusy bilen başlaly. Ýagşy gün diýip her kim arzuwda bolar. Köneden gelýän ýol türkmeniň toýy, Il bendeden alkyş sylaglar geler, Däpli gün bellener türkmeniň toýy. Bar malyňy harç etseň durmuş toýuňa, Getirseň ak gelin, yrsgal öýüňe. Eden harjyň hiç gelmezmiş köýüňe, Yrsgallydyr gözel türkmeniň toýy. Ýagşy gün sebäpli umum il geler, Toýçulykda halklar şat bolar. Togapça diýip toýdan ak ýaly galar, Ser sowgatly bolar türkmeniň toýy. Ine goý baryňa ýagşy gün miýesser etsin, ine bize türkmeniň ajaýyp nesilbe-nesil gelen, gursak-bugursak gelen däp-dessurlary bar, goý şumyzam däp-dessurlam Aramyzda diri galsyn. Elbetde bu goşgyda her hili goşgular bar. Elbetde türkmenem biziň umman ýanak uly ägirt beýik akyldarymyz dana danyşment şahyrymyz Magtymguly Pyragy türkmeniň ýagty geljegine umyt bilen bir garaşan şahyrlaryň biri bolupdyr. Şoňa görä türkmen milleti ajaýyp beýik Magtymgulydan gözbaş alyp, bu gün Magtymguly türkmen halka kän zatlary miras galdyrypdyr. Biziň taryhymyzda ýitmejek yz galdyran dana danyşment şahyrymyz Magtymguly Pyragy kän sözleri bize miras goýupdyr. Magtymguly öwüt bergin söz bile, Eşiden deň bolmaz gören göz bile, Mert çykar myhmana güler ýüz bile, Namart özün gizlär myhman ýoluksa. Türkmeniň aýratynlygy gabsaçyk millet, saçagy açyk millet. Türkmen milleti ata-baba myhmanyny sorap berenden urup bermäni gowy gören. Şoňa görä jany saga soramaň, türkmen halky mydama ata-baba Däp-dessurda bir artykmaç, taýsyz bir myhmanparaz bolup, millet bolup ýaýrap gelen. Şoňa görä türkmeniň özi kän zatlara düşünmän, öz türkmenligine şek edip, özi bir ejizmykan, men dünýäde. Bir agajyň kökünden dünýä geldimmikäm diýip ýatan türkmenler bar. Başga milletleň agzyna ökünjek bolup, başa gaýlap, özüni ýitirip, aljyrap, O türkmenlerden bolmaly biz ata-baba çuňňur taryhymyz bar. Agza ökünmek, birinden bilim almak, biriniň beýle-şeýle zadyny öz aramyza getirmek ol türkmene gelişmeýän zat. Türkmen çuňňur millet. Arminius Bamber ýalak adamlar türkmeniň içine girip türkmeniň däp-dessuryny ýazan adam. Eger şol ägirt uly dana danyşmend adamlar türkmeniň däp-dessuryny gelip däni özünden Soňky nesillere miras galdyrmasa, bizden mümkin däpleriň ýitip gitmegi. Şoňa görä, käbir zatlar türkmende adamla türkmende-de bir her forum sadaka bolýar, her forum türkmende däp-dessurlar bolýar. Bir gün aklymy heýran goýan zat, Türkmende her sadaka türkmen aýratyn bir sowgaty bolýar. Mekge sadaka diýilse aýratyn bir sowgat, Serwas sadaka diýilse oňa bir aýratyn sowgat, biri ak tagtymanda girse oňa aýratyn sowgat, sünnet sadaka, ak aş. Türkmen durmuş toý diýilse-de bir türkmeniň sadakasy, aýratyn saçagy, aýratyn gutlagy bar. Başga milletlerkiden tapawutlyrakdyr. Şoňa görä bir gün aklym ýetdigi, biriniň sadakasy bar diýilse, Türkmen çapgy etseň atyňdan geçme, toý gezip aýalyňdan geçme diýip. Bu-da Teýranyň gidäne nuşabasyny ezabarak içip gelipmi, näme, 70 ýaşan anasyna jeşin tewellüt tutýar. Bu muňa şahyryň akly haýran galýar, parh bilmeze ýarmada bir, gorbada bir. Mümkin şa käda bir parh bilmez. Emma Beleňguda gygyrylyp palanyň sadakasy bar diýse, türkmen düwünçegini düňňüraý, muňa näme sadakasy-ha, näme düňsem gowuka? Bu görgüli 70 ýaşan anasyny jeşin tewellüt tutýa. Hiý, bi Iranda şampuň gelenden habary ýok häzir. Kelläň turuş gatyk bilen ýuwup ýör. Aý, bagtyň ýatsyn, bu zat nämä gerek, bes türkmen-ä. Oňa häzir şemsendirmek, öýe-şürşüre baglamak, bir bagşy däpleri ýörgünletmek araňda gelişmeýär. Onuň üçin adam içiňi it ýyrtýar, daşyňy tiken dürtýär. Şonda men geň galdym, siz geň galmaň diýip, şu goşgyny ýazdym. Adamzadyň göwün arzuwyny bilen barmy nämeden? Başyňa uly bela getir, özüňi beýik sanmadan, hiç ýüzügaraçylyk gelermika? Adamzady öwmeden, ýeten ýerinde öz aýalyny ýamanlana geň galmaň. Her bendäniň oňuşygy pesli-belentli aýlanar, özüne palan diýdirjek bolup käsi gyra saýlanar. Ilde ýok bir geň iş etseň gülki ýürek laýlanar, öz kebine aşyk bolup ýeke gülene geň galmaň. Bilmedim men, nämedendir, käsi yz alman ukdyr. Öz aýbyndan gorkup gezen döz götürbilmän ukdyr. Ýamanyň güýçlä güni galsa, kimse gynanyp haýyf diýr. Türkmen däbini aýaga goýan bi-ar bendä geň galmaň. Kişä dalanyp ýumuş buýurmak, sargyt salam ert diýrmi? Malyň üstünde ýaman bolsaň, günäň üstüni ört diýrmi? Biriniň agzyna ökünmeklik ylmyňy-bilimiňi artdyrmy? Babaý, mamaý öwredellem, diliniň üýtgänine geň galma. Eline iki ryýal düşse durup öz ýanyndan berk handyr. Taňryň ýaradan däli tentegi köpüň hataryna sandyr. Zynjyrly özüne zereň diýse, gülümjiräp geň galma. Özüňden närza bolup ýaşan ynsan barmyka? Her bir kişi horluk görse, gudrat almazarmyka? Ýüze galman dogry sözleseň, adyň haraplarmyka? Ýaşlykda terbiýet görmän, her iş etse geň galma. Könelerimiz aýdandyr, Özüň öwenden daşrak gaç, ana söwenini aldanma, iliň öwenine gujak aç. Kim aýranyna ajy diýipdir. Habardar bol gezseň aç, Bahany diýr dodak dişläp, Dünýäň oýnuna geň galmaň. Sag bol. Bulary ajaýyp uly Indi adamlar ýene men size ýazan goşgularym bar. Elbetde biz nä derejede biziň türkmen şu wagt durmuş toýlarymyz öňki toýlara-da Hudaýy meňzeş däl gaty artdy, öwüşgin atdy, özgerdi. Emma men şu wagt kä zatlary jüret bilen ýaş oglanlara aýdýan. Jowan oglanlara diýýän käte görýäňmi şu wagtlam öňki 30 ýyl mundan öňünçä öýleneli bar. bar diýýän, şu wagtlam öýlenenlerem bahyçylyk edýär. Emma peýdasy ýok. O näme? Ýaş oglanlar şu wagtlam gadymky döwür däl. Bu wagtlam döwür ösdi, özgerdi. Beýik dana akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragy elbetde ýazypdyr öz döwründe 250 ýyl mundan öň O wagtla garyp aşa garyp, nana garyp, ýapynja garyp, o wagtla nä garnyňa tapjakmyň? Näme etjek? Berekella ata-babalarymyz durmuş gurap birje gülle keçe bilen, birje bukja bilen äre gidip bu nesillere bizi ýetiripdirler, bizden soňkulara-da nä görüp otyrys. Emma ýaş oglanlar indi näme, şol ýigit halyň garrylyga salaýyn diýseň öýlen gün, ýigitlik bir gyzyl güldür, solaýyn diýseň öýlen gün, ýüke werdişkär boz eşek bolaýyn diýseň öýlen gün. Käbir juwan oglanlar bar şu wagtlam itden ürken erkeçýäni gorkýa. Anasy-atasy öýlendiýdi ýok şu zatlar barmykam diýýä eý jawan ýigit şu wagtlam ýüke werdeşkär boz eşek bolanma. Hiý şu wagtlam gyrmyzy gül bolup solanma. Bu wagtlam ogurdanam iýmeli torbadanam iýmeli. Şaňsyň gelsin bu wagtlam äre gitjek gyzlary welleseň bir akgazyň öýüne ömrük gap penjarasyny alyp gitmeý. Bir kerwijini alyp gitmeý, bolmasa guşuň süýdünden gulanyň özüne näme gerek bolsa adamzadyň janyna alyp gidýär. Emma muňa wahyçylyk edeniň peýdasy ýok. Emma şert şu, bir wagtlarda dogrudy türkmenden taýpadan taýpa gyz alyp bolmardy, o taýpadan o taýpa gitjek bolsaň, hiý bolmasa özüň at dakylardy, bolmasa taýpaň at dakylardy, ahyrda bolmasa agzyň bilen asmanda guşy öwütseň peýdasy ýok diýmeňe. Emma men diýen bol-bol şu wagtlam körek bol, şaňsyň gelsin, o wagtda körek gaýnatam gasyna gidibilerin diý. Boýnunyň çykan ýerinden şep taýak deger-de öwrenip yzyny gözlemez diý. Emma şu wagtlam bol-bol körek bol, körek bu wagtlam näme, Teýrana ussaň näme kerpiç alyp berip kärgerçiligem etseň körek näme işdä? Körek bu wagt peýmankar, mähendis. Aý, bagtyň gelsin, şundan gaýry näme gerek? Bu wagtlam millet oglunyň yzyny öwmeýär, köregini öwýär. Şoňa göräräk şu wagtlamky näme? Emma maýasy aňsatja zat. Indi bu wagt derýa kenarda öýüň bam diýilmeýär. Ýelliň meýdanda suwa ýeriň bam diýilmeýär. Şaňsyň gelen agyl doly goýnuň bam diýilmeýär. Oglunyň agzy arassajamy? Gaşy gülýämi? Dodagy ýylgyrýamy? Boldy. Şu üç sypat sende bolsa türkmeniň haýsy taýpasyna barsaň anasynyň at dakylanyny pitilläp alarsyň. Emma agzyň şol awlaga degse, gonan ýeriň belli bolmasa, ýatan ýeriň belli bolmasa, gonanyň göl bilse, köçeniň ýel bilse, onda kelläňi agardyp ýörme, Horasanyň bir garyp gyzlary we eşekler suw çekýändir, şolar-da saňa bilseli bermeli. Aý, aldanyp dagy bir ala çarşawa dolanyp geläse bir gije, iki gije ýatar, emma alyň özüň ýykyp ugradyň Horasan ýurdy diýip götüne sogan daşlygyny puw çykar gider. Emma nämüçin sen şu wagtlam owal oýuňy, soňra boýuňy düzet. Emma görüp otyrsyň, bu wagtlam dünýä dünýä ýerragabat. Gadymky ýanakda, gadym türkmenler ile gülünç bolandan gudaňa ýalynç bol diýipdir. Bu wagtlam kän guda ýalynan ýok. Bu wagtlam ile gülünç bolandan aýalyňa ýalynç bol. Äre nobat, ýere nobat. Aýalym diýip, keýgim guzym diýip, iýmişine, bitimine, öý saklanyna at dakman hoşamaýyny ýetirip ýörseň, a, şylbaryňa-da utuk urýar, köwşüňe-de öküz urýar. Gyssansaň kise-de gollaşýar. Gijäni ýerinde gaşalaýar. Emma algyly bolup, aryňy gözüňe ýykyp, türkmen osuranyň osuran gelämegejik syçmaň näme, gije geleni goýa uruş etmäň näme? Onda kelläňi agyrdyp ýörme saňa. Burnuň suw gözüňe damar. Şu wagtlam bir heleý saklajak bolsaň diliň bilen hoşam aýlamaly. Şoňa göräräk iň bir maýasy ýylgyryp duran dodak gerek, gülüp duran gaş gerek. Bu wagtlar bu juwan ýigit dodagyňy ýylgyrdybilseň, gaşyňy güldüribilseň, soganyň sary ýaga solduryldy. Bu wagtlar türkmeni köçürjek bolsaň, deňinden köç geçir. Gadymky döwür ýanda, bu wagtlar obada bir ganymatrak adam habara ýükläp berse, ýene biri bar ýalaňaç suwdan gorkmaz. On gektar iki ýyldan merýe gyzyny taty peýda diýip türkmeni jedeltýäşara ýükledi. Näme üçin, juwan ýigit, seniň şansyň geldi, seniň ykbalyň oýandy. Şoňa göräräk bu wagtlam küler-püler bärki zatla köýnenişip barýar, bara-bara Garaja Pyraýda ýetdi. Emma maýasy birje gyzy melçeleşen ýaly edip, gülen ýeriňi gülüp, aglan ýeriňde aglap, ýagşyny-ýamany deň paýlaşmak gerek. Şoňa görä her bir şahyr öz döwründe biziň dana akyldarymyz Magtymguly Pyragy haky bar, öz döwründe ýazypdyr, emma o wagtlar bäli birje güllük keçe bilen birje bukja. Alyberseň heleýdi, gonuberseň ýurtdy. Bu wagtlam görüp otyrsyň döwürde nähili döwür geçip otyr. Indi köýleneli araýyşgaň alynda 50 müň tümen, ýüz müň tümen elinde bir desse gül bilen boýnuny taglap durmaly gyz berilýär. Şoňa görä muwaffak bolsun, agzybir bolsun, uzagyny bolsun, bagtly ýaşasyn her bir türkmen ýigide gül diýip gül ysgaşmak, bal diýip bal ýaraşmak. Ine biziň öz döwrümizde bir öýlen gün ýazýar, bizden soňky dörän. şahyrlar-da bir zat ýazar-da. Öýlen. Gamaýyn göwnüňi şatlyga, Salaýyn diýseň öýlenigini. Bahaçylyk çykmanka otluga, Serbazdan geldiň öýlenigine. Ýeke ýatanyňa gynanjak ildir. Ýaş wagty öýlenmek ýoldur. Ýaş täze gelin bir ýylyja güldür, Elmydam yzsaý diýseň öýlenigini. Görek zat bererler ownuk uşak Ýoly ýüklände ýitdi boz eşek Garaja praýd minen gelin öýlen gün. Parkda geziň hallaýlaşyp, Oturyň bileje besseni ýalaşyp, 40 ýaşap ýörmäň gyz sallaşyp, Kiçi yňňyrdamaka öýlen gün. Öýüm aýryldy diýip gorkma özüňden, Çörek getiren bolar yzyňdan. Basym ursa-da dileden gyzyňdan, Burnuň asty garaldy öýlen gün. Almadyk ýokdur gyz ýamanyň, Goşamaý söz bile tut damaryň. Getirmäň bir-biriň gaharyn, Ýatan ýeriňde gäwşäň diýseň öýlen gün. Etme boş pikir bihuda perwaý, Zendigiň tekmil hemme zadyň taý. Pygamber bile Pyragyň wesýedin berjaý, Öýüň eýesi bolaýyn diýseň öýlen. Sag bol. Adamlar altyndan gymmatly wagtyňy sarp edip toýa geldiň. Nanamyz Hajyň toýuny gutlap dursuň Eýýup jana batyr sag jany saglyk. Uzak ömür arzuw edip dursuň. Ine her kimiň adyna gelen inşallah ýagşy güni paýlaşmak türkmeniň paýyna düşendir, geçirmek türkmene berlendir, maňlaý açyk türkmene berlendir. Ata baba türkmeniň gelen däbi türkmen Ýasyma gelmän ýagyn, ýagşyma gelmän garyn diýip ogluny gyzyny miras goýandyr, şu günde türkmen hökman birek birek içinde jany bolup jany sag bolup ýorgana dörünman bolsa baryp gutlagyny aýdýandyr, şajyny süýjini deň paýlaşýandyr. Bir gün adamla türkmen bir wagtlarda çaga çoluk işim ýok oglan uşagy artdyrmakda öwlüýä älem dakylardy, garçga iým dökülerdi, oglan uşakly bolunardy. Indi görüp otyrys, bir wagtlarda türkmen kim döwletli adam diýilse, oglan-uşagy kän adama döwletli diýilerdi-dä. Bir kände döwletli ady gazanjak bolup, iki aýal alyp, ikiden üçe baryp, bir Çotur aga diýen biriniň oýuna bardym. Bir iki aýal alypdyr, onda mäş çaga-çörek bolupdyr. Gurbanlykda-da bardym öýüne, ýaňky ýaşyrsy köke dagy ýaýranda, Gurbanyň giden ýarym sagada çenli saçagyň öňünde zat görnenak. Şerif aýgaryp meýdanda kitirdedip batyr. Türkmenem maşgalamyň, masgaramyň diýýär. Şoňa görä-de bu zatlary görýäň, ele keýran galýaň. Wäh, pahyryny galban iberip gazyň ýanynda dur, Haý, şahyr jan, ogluň barka ogra gülme, gyzyň barka lola gülme diýdi pahyr. Ýa çaga däl, o adamdan analar soýartmasa, bazar etmese, bir zat alyp bermese, köwşüni belläp penjäniň şişesinde waýady. Ýassyklaryny gatyryp goýapdyr pahyr. Şoňa görä-de günüň halyny gördüm, häzir näme gördüň diý, millet-ä diýe keýp edip miwe-siwe getirende ýakçaldy goýup bäş-alty günläp hezil edip iýýä. Seňkile bar, gile bar, keçäň arasyny dolap goýsaň gyrdanýan çykarýa ýaýy diý. Analar dagy myhman gelende-de galan undan sogan solmaka her gaýsynyň eline gelýän çörek üstünden batyryp-batyryp iýýä. Näme edersiň diý. Ine şonda şu goşgyny ýazdym, Kän bolsa çaga, näçe kän bolsa-da bala süýjüdir. Ajy galmagal salar kän bolsa çagaň, Bir-birine şir bolar, ýagyň öjüdir, Toga towşana gün bermez, kän bolsa çagaň. Keçäň tüýün diýder garagol çaga, Ýassyk ýorgana gün ýok, şekere ýaga, Kän bolsa çagaň. Bakjyklar gitdirmez myhmanlyk ýere, Ýerde çaga bilen tirkeşjek nirä, Masgaradyr özüňi çekmeseň gyra, Toýa tomga gitmek kyn, kän bolsa çagaň. Garnyny dok etseň-de gözi doýanak. Aglap ökäýeňde ondan ýamany ýok. Göwnüň aýdar aý ýat diýr ýere sok, iýip-içeniňi howlugadyr kän bolsa çagaň. Gepiňe gulak asmaz gaçyr garasyn. Goňşy bile uruş diýr ata-enesin. Täze görse geýmez köýne sanasyn. Gurbanlyk gaýgydyr kän bolsa çagaň. Nakyl bardyr maşgalamyň masgara. Çagaň urşuna garyşma eder ýüzi gara. Çaňa toza bolunyp eder köp ýaňra, Bäh sabyn çydamaz kän bolsa çagaň. Garaz ulaldyňçaň minneti gaýgy, Gahary gelse döwer akraby igi, Garny ajyksa gözlemez bişigi çigi, Çöregiň atyp galmaz kän bolsa çagaň. Üstünden guýy ber, asym atarsaň, Myhmanyňa galmaz miwe getirseň, Jyklap durar ukudan zarplap ýatyrsaň, Uky tarabermez kän bolsa çagaň. Atasy gulagyny bursa, anasy gyn görer. Anasy çümmükläp alsa, atasy pis görer. Är heleýe galmagal çagadan dörär, Kelläňden tüý döker kän bolsa çagaň. Allaň özi uly yrsgal ýetirer, Ir-giç çaga ýetse bir iş bitirer. Bahany diýr käsi ugrun ýitirer, Şu. wagt saklamasy gyn, kän bolsa çaga. Şularda bize gelen miras goşgular kän. Elbetde bu pendleri okyp otyrys. Biziň edebi goşgularymyz bar. Näme üçin gelip bir türkmen beýik ägirt Magtymguly ýaly uly aryf dana danyşmendi bar. Dünýä biziň şahyrymyza nazar aýlanda orsuň Puşkin diýen bir şahyry biziň akyldarymyzy şeýle ýatlaýar, Eger dünýäň ýüzi bizi şahyr tanýan bolsa, biz türkmeniň ägirt uly Magtymgulysyny näme tanymaly? Magtymgulynyň sebäbi sözlerinde Puşkin bir zada gabat gelýär. Iň dünýäde şahyrlaryň kitaplaryny, eserlerini okyp agtaranda, men dünýäň ýüzünde şahyr gördüm, halkyny merdanalyga, edermenlige, dinine, däp-dessuryna çagyran Magtymguly bolupdyr. Şoňa görä Aleksandr Puşkin ýaly adamlar biziň Magtymgulymyza şeýle baha beripdir. Maksim Gorkiý orsuň şahyry näme diýer? O şahyr diýer türkmeniň Magtymgulysyny Magtymguly eden türkmeniň bagşylarydyr diýer. Türkmeniň bagşysyny bagşy edip eline gazma dutar berip, medeniýetiniň güýçlenmegine goşant goşan türkmeniň Magtymgulysydyr diýip miras galdyrýar. Magtymguly şanyň Puşkin şu sözüne heýran galýar. Allany ýat eýläp haky gözleseň, deňme-deň söwdanyň üssesi bolmaz. Dawada jedelde ýalan sözleseň, gümansyz ýanar sen, tüssesi bolmaz. Oky bäş wagt namaz bolar seniň wagty, Eger bolaýjak sen Resul ymmaty, Zor bilen goýberseň goýna bir iti, Goýny gurt bolsa-da, it sesi bolmaz. Ine, biziň dana akyldarymyz, dünýä mirasyny ýaýradan şahyr. Şoňa görä-de dünýäniň taryhyny agtaryp göreňde, her bir edebiýatçy özünden miras galdyrypdyr. Biziň akyldar Magtymgulymyzyň näçe dürdäne eserlerinden Magtymguly, dogry söze ten bergin, Sogap mundan ötmez, tapsaň nan bergin. Gadryň bilen dost öňünde jan bergin, Gadryň bilmän bile oturma-turma. Şoňa görä-de, ine diýdi äwwel, berhurdy äwwel diýip, häzirki danyşmentler awantably eline galam atsa, biziň Magtymgulymyzdan gözbaş alnyp ýazylýar biziň akyldarymyz. Şoňa görä türkmen ata-baba güýçli taglym alyp gelen millet, ogluna-gyzyna öwüt-nesihat bilen türkmen Içiň ýansa-da daşyň gülsün diýen. Türkmen dil bilen açyljak düwüni diş bilen açmaz. Türkmen gaharyny ýuwdan müň gün günener, gaharyny ýuwutman bir gün. Türkmen uruş otur, ugurdaş otur. Türkmeniň däp-dessurlary bar. Türkmen ogluna-gyzyna öwüt-nesihat berende, Ogul, aýal almak hünär däl, aýaly saklamak hünär. Türkmen gujagymdan ýarym alanda, gursagymdaky janym al. Türkmeniň dana gürrüňleri bar, Bolduranym heleýdir, güldürenem heleýdir. Äri är edenem heleýdir, äri gara ýer edenem heleýdir. Dana gürrüň bar beýik akyldar Magtymguly, Derwişlere ýolsuzlygy, ýigitlere malsyzlygy, Hudaýym haýasyzlygy görkezmesin musulmana. Şoňa görä-de, dana şahyrymyz Magtymguly Pyragy şeýle gürrüňleri ýatlaýar, Eger erkek demir bolsa, aýal-da kömürdir. Kömür her haçanda ýanyp dursa, ahyry demri erder. Şoňa görä, erjeşmeklik, tersleşmeklik, alyň özüňi ýykmaklyk, özüňe sag bolsun, bende başym, ot alsyn döwerek daşym diýip, ýekemenlik bolmagy türkmen Gaty kyn görüp ýazgaryp geçipdir. Türkmen halky mydama ýekemelligi ýazgararlygy şu hemişe özüňi pes tut, halky galdyr. Mydama halka şatlygy deň paýlaşjak bolsaň saldamly goşant goşjak bolsaň halkyň ýüreginde ýatan gürrüňden sana, kalbynyň gapdalynda çümmülläp duran gürrüňden agza. Şoňa görä türkmen gijän ýeri gaşalar. Halkyň ýagyrnysy gijese göbegini gaşalanyň peýdasy ýok. Türkmen şoňa göräräk Ýykgyç bol. Ine aýal maşgala. Eý dostlar şu ýalançy jahanda adam zada gerek zat aýal maşgala. Başyňa iş düşüp uwlyp ýataňda ilki dadyňa ýeter aýal maşgala. Köpçülik kädi bagtdan narazy. Görgüli aýalyň ýokdur ýaman garazy. Başardygyndan eder ärini razy, Hoşamaý söz tapgyn. Aýal maşgala. Derdiňi paýlaşar narahat wagtyň, Saýaňdan hiç çykmaz ýetişse tagtyň, Meýline gepleseň hoş çaňkdyr bagtyň, Ýüregi ýuka ezgindir. Aýal maşgala. Kä ynsanyň bolar akly gözünde, Her kim uruşda günä goýmaz özünde, Kä aýalyň many bardyr sözünde, Öz abraýyny bilýändir. Aýal maşgala. Her kimiň ýaşaýşy özüne bagly, Bolmasyn hiç bendäň ýüregi dagly. Hakyny goran aýala diýmäň gowgaly, Ärine güýç-kuwwatdyr. Aýal maşgala. Äri halap etse tiz wagtdan aňlar, Ilki başa düşjek derdine aglar. Sözi tutulman aýal gün-günden iglär, Zyýanyňa razy däldir. Aýal maşgala. Agyr-ýeňil işiň bitir öýüňde, Hoş wagt bolar baýyp ýüpek geýeňde, Aýal sandan çykmaz, jandan söýeňde, Ugurdaş bolsaň jydar, aýal maşgala. Ärine baglydyr syrdaş saklamak, Hoş wagt etmez ilden ogryn jyklamak, Ýüregi gara kişä kyndyr uklamak, Balasyndan irgenmez, aýal maşgala. Aýalyň işinden owlak iş ýokdur. Işine at dakdyň janyna okdur. Heleý süleý misli bir ýanan otdur, Öýüň yşygydyr. Aýal maşgala. Mydam bile ýaşaň tersleşmän durmaz. Narahatka aýal boýnuny burmaz. Kim jedele ýanasa hoş döwran sürmez. Ynjymasa hyňňyrdamaz. Aýal maşgala. Misli bir külbetdir. Jyraw depseň-de, ýuwman-artman durmaz. Porsuk etseň-de, heleýsiz dynç almaň. Nirde ýatsaň-da, öýüň öwülýasydyr. Aýal maşgala. Şahyr Sapa, her çen wasp etseň azdyr. Ärini sylan aýal tükenmez ýazdyr. Heleýini aldana çyn kelek bardyr, Kä erkekde diýipdir. Aýal maşgala. Bir goşgyny ýazjak bolsaň iň kän tahkyk gerek kän içinde oturmaly adamlaň içinde ýaşamaly. Bir wagtlarda türkmende belli belli ýerde bolmaly bir näşehana ýokdy. Soňky döwürli adamlar sar tok saman seçer, öz aýbyny özi açar. Agşam irkilip gözüniň öňüne ýumurdyk nan edýä gelýä, agşam nirediň, bu agşam paýçyrak hezil etdik, oturdyk, keýp etdik, hä, ajap iş etdiň-ä. Bu-da küle ýumurtga gömen ýaly bukuduklaşyp ýaş oglanlar bir wagtlarda meriz adam çenli bilýä, ýaşuly adam çenli bilýä. Emma bu wagt Hudaý saklasyn käbir ýaş oglanlaryň dagy arasyna düşeňde, bilen dagy çekişini görende jarubargy parza gajar ýaly soraşýar. Eý, gal dogan gapdalda biri gitse-de kyn bolýa. Äý, munyň näme, bir gün menem bir ýere oturyşyga bardym, aý hödür kelem, ahan atam degirmenlik gelen ýanak, her kim degirmenligini öňe sürýär, meni yza sürýär. Ýaş oglanlar geçýär, menem durýan, ahyrda bolmasa öýüň eýesi meni kowýar. Daýyjygyň taý çekmeden gelmedi. Äý, garagözüm, näme üçin gelmäýdi, sen bir syrlaýan ýaş oglan bilen agzyňda süýdüň ýüzi bilen çykyp asmana galýar, dem öwüdip batyn-da, bahyçylyk näme edýär. Ýok, bolmaýar, gyzyl saz oklamaly bolýar diýip otyr. Biz hä diýdik, bagşyňky haýdan geler, mollaňky waýdan geler, bu gürrüň-ä eşidipdik, ýöne bu saz atyp nirden gelenini-ä biljek-dä, bu gürrüňe näme döretmeli diýdik. Şonda öňdäkiler muny ýamyrlaýar, O näme? Aý, bire betbagt ahyryn, näme diý. O özüni gepletseň, Hudaý şükür, biziňki meşgulyýet güýmençdi, hiç zat edemzok, biz az meşgul bolýak diýýär. Bolýa, märek bolsun. Yzyndakyny alalım, ol-a betbagtdyr, öýi pozdy, ili pozdy, özlerini harap eddi, ilini galady diýdi. Biz-ä Hudaýa şükür, künji ýanjak ertir atýak, 40 ýyl içeli bez diýýär. Bä, seňki gowy zat, olaňky bihuda. Ony git agyzatda goýber, yzyndan kim morta dagynyň, morta çyraşa çeken betbagtdyr diýdi. Git ony agyzatda goýber. Eý, gaýna diýip, püre bilen garyp, aýajygyny çirişdirip, keýp edip, ýüň düşekde süýnüp, per ýassyga ýapmaryp. Kim morta? Aý, Atally betbagtdyr diýdi. Jydam bolmaz, wagty gelse ýaňtar oturar diýdi. Biz-ä Hudaýa şükür diýdi, şlap sap şirany urýak, ýüregimiz ruhumyzyň ýerinde diýdi. Iýmitimiz çekmeýli diýdi. Äý, keýp edip ýörüs diýdi. Ahy, kim ahyry? O taza gyzyl ezip içeli diýdi. Ol ezip içeni bir agzatdy goýber, çyraşaýkan betbagtdyr diýdi. Tamam zat çekip geldi her diýdi. Bizä Hudaýa şükür, käse garyp şart tutdy. Gyzyl damara barýan äşe kelle petir ýa ölmeli diýýär. Wah, munuň ahyryna kime barmaly munuň? Ondan o maňňal maňur çekerler diýýär. Ony bir agzatda goýber. Hudaýa şükür, tereýona çekýär, küresinde hat ýokdy. Keýp edýär, hiç zat ýok ortada, halka berip otyr. Ahyr kim otat muny? Eý, gardaş, tanaýly muny. O pyrak çekerje betbagtlygy, olam bar gününe batdy. Olaň. edip goýber, tamam bile betbagt özüni meşgul edip ýör diýýär. Iki put urýak, asmanda gezip ýör diýýär. Bä, bu-da mugtat diýmedi özüne. Häý, gurbanyň gideýin, näcile zamana boldy, näcile döwür boldy. Ýary 18 ýyllap çekipdir, Hudaýa köp şükür diý, häzir şuny 18 ýyllap çeksenem özüm elden beren däldirin, şol öňki adamdyryn diýede. Haý, aýnada gowy zat diýdim, şu aýnada beter raý edip goýberýän bolmaly o adamlary. Şonda jyzlanmadym, şu goşgyny döretdim, Tirýejik. Zamanadanmy, bizdenmi, näcile boldy pis döwür, Şu döwrüň sylagy, hormaty boldy tirýejik. Gelene tow öldüreýin diýip beýhude çekme jebir. Gara çaý bilen gaty çörege güýmär goýar tirýejik, Daň horazy gygyrýança gürletdirer tirýejik. Meriz garrarly çeper, ýaş oglana gerek däl. Agzyňda süýdüň ysy, höwes etme wagt däl. Boýnuňy burup irkilseň, nesýe berilmez mugt däl. Agzyňy açdyryp äňseder, wagty ýetse tirýejik. Gözüňden selme ýaş döküp, el-aýagyňy ýedir tirýejik. Gözjagazyňy alardyp, kişde hak eder bir gün. Sabyllap ät bilen urmaka, dişiňi aýnada görgün. Aýalyň bilen uruşdyryp, kelläňe çekdir ýorgan. Päsgä dätýäň agzyndan, ahyr örter tirýejik. Göreşenini aýlap ýykan, päliwandyr tirýejik. Ezip içen hem atan, motat bolamok diýer. Çylaşaý bilen sap şire, çeken bilemok diýer. Agzyn dommaldyp mugt çeken, ukyň gelenok diýer. Garaldyp döker dişiňi, werkden gaçyr tirýejik, Dodakdan nyşan goýup, görküňi üýtgeder tirýejik. Syh sanjak tapylmasa, äsabyňy sökdürer. Haýhat özi gaba goýman kakdyrar. Tapylansoň orta gelse, ýurdy häkim etdirer. Dana bilen sowatly, suhan göredir tirýejik. Boş wada ýalanlary ammardan goýberder tirýejik. Humar kişi myhman barsa, çebijel dursaň görünmez. Näşe gaçandan soňra, göwresine güýji ýaramaz. Kelläň daglap derlemese, janyňy çykaryp gürlemez. Ata-ene, ogul-gyz bilen sanaşdyrar tirýejik. Beýläki halap işlere ýanaşdyrar tirýejik. Ýarym çetber paýlamak toý meýlisde mot boldy. Dilenip ogryn çekmek diwaly ýigide ot boldy. Burunjady gijip derlese, göwünjigi şat boldy. Ahyr eliňi üç gezek jübiňe sokdur tirýejik. Ýatanja towugy keteginden ogurladyr tirýejik. Sigar nasdan başladar, boşamaýlar gahry ýok. Keýpini çekjek diýen kän, habardar bol, rähmi ýok. Ogrynça halwa seçekdir, kellä uranyň haýry ýok. Eglen ýeriňde jartyldadyp, ögüdip usýur tirýejik. Endan janyň gaşaladyp, hart-hart etdir tirýejik. Gözüň gyşyk kümededir, her kim süýtdeşini tapar. Telmat ýerden kawduryp, bar-ýok myjamaty ýapar. Adam bilen şuhysy ýok, süýndürip garajyňy gapar. Şiri şagala dönderip, Boýnuňa ber tirýejik, Boýny ýogyn bugalaň, Gazagyny biçer tirýejik. Dar deşikden düýe geçirer, Ýakar bir başdan janyň. Işden-güýçden sowudar, Ysgyndan alar halyň. Süýri günortanaça ýatyrsaň, Sögmän durar aýalyň. Ikiýüzlüje ýumşak ýorgany Uzaklatdyrar tirýejik, Gözi öňüni ýumurdyk ýaly Çişirip duruzar tirýejik. Dereňe tembele bakmaz gyjyt berip gülüşse, El göterjek diýen kän ýürejigi bulaşsa, Aňsat senden aýrylmaz ýylan ýaly çolaşsa, Bogazyň gijidip asgyrdak wagty ýetse tirýejik, Maslygyňy şagal ýaly sümsündirer tirýejik. Garaz köpçülikde her hyllyja adam bar, Muňa agzyn uran aýal bilen gyzam bar. Şahyr bahany gördi, her hili çekmek modam bar. Urkaçy bilen erkegi kelle-kellä berdir tirýejik, Ogrynça buga bereni äşgär gurladar tirýejik. Biz bilen at alma diýýär. Bu türkmeniň dana gürrüňi-dä. Ýa diýme adam şu pyýada gezip ýörende arryk ala-şalada gözüňe tüýs gamyşgulak bedew at bolup görünýär-ä. Dulsurap gezende-de näme, gyňyr-gyşyk egri öwrülen bolsa gözüňe tüýs görünýär. Şoňa görä bi Wasfut Matur diýip bir matur geldi Eýrana, mundan men-de birini aldym. Bu-ýa näjele aldanyp aldym, benderiň bu aşak bakan adamlara çupamykan diýip aldandy. Kebir çabak ýükläp herasatdan gaçjakda. Aç-dok dişinde dary görer. Biziň gökleň aralarda-da ýamahamykan diýip aldanyldy. Bu-da näme şu dagyň örküjinden çykjak-da dogruja. Hä-hä, kötelde dagy serende baksaň ýatda, awdan gelen tulan dilýän diliňi süýndürip çykartjak kötele. Bu motory alyp urman adam ýok. Bu adamlaň ýeten ýerinde gurbaganyň jany sag bolsa, porsutmadyk göli galmaz diýdi türkmen. Bu motoryňam ýeten ýerinde urnutmany çyňsytmany az bolsa gerek. Bu motoryň adamla işim ýok aňyrdan bir algyň ujuna gelen. Emma munuň käbir gowy sypatlary bar, şu wagtlam bir Japon bilen almanam ragabat etse şo motoryan çykaryp berer. Emma käbir teleke sypatlary-da bar, şal-samanyň arasynda otly gözüňem görmesin, janyňam ýanmasyn. Bu motoryň adamly aňyrdan gelende ors bilmeýän näjele bejeripdir, muň äriniň ardynyň parawozy bar-da, şu kepsurgazda ýükläýjek bolsaň aýal tanap nirde diýip oturmaly däl. Dogruja ardyny alyp ugraber nirde kepsurgazyň şerekedi bar. Ardyňda jaýylja barýa. Emma barsa barýandyr, ors munuň bir-de şu Çyrasyny gawy bejeripdir, bilmen näjele wagty rabat gelip orsuň. Şu kellesinde-de bäşekdarynda daşyndan bir bakada peýwan etjek bolsaň bir jübti urmawerek-ä birje işlet ýaka. Içinde doňuz dagy bolsa götüň urdy ýagaý bäşekdaryň içinde. Emma garşyňdan praýd bilen sişiş dagy gelse bagty ýatdy. Güntek baýyň urmadyň jatdadan gaçyrýar, kellende bir aýran çykyp öwüp galýar. Ondan-da adam öwüm maturyňam ýaňky ýaly lowazym-a arzan reňk ussanyň gymmaty 2000 tümen, ussa bejertjek bolsaň gyz dilän ýaly habar gatmaly ýumşaklyk bilen. Ussaga bir gaýrat et özüň bilýäň näçe iki esse berseň beräýmeli. Emma munuň gymmaty mydam sabyt boldy, gelenden şu 80 müň 80 müňdir, aşak gaçsa gaçdy ýokary çykan däldir. Araplaň puly ýaly sabyt, emma meň ýaly bir el daş astynda galan kelle kille şalar dileseňem berýän. Açjak gaçdan ötürjek. Ondanam bu motoryň adamy her motory ogry dilese bu motor bilen ogryň işi bolmady. Her ýerde goý gündiziň günortanda adyl ogry ýol saklar her motor gelse ýola çyksa wagt gelse ogrulyk illenýär. Goý bu motor gelsin dagam aňyrdan ýol saklaly. Ondan bu istiwajlysy her ýerde ýol saklasa her motor gelse kartka waý näme. Aňyrdan menem gelerdim dagdan keçerin baýtalýan jenap serwan men näme toprak hem şol ýer saklamak. Şikeraly bilen gojamyzyň duranlygyndan martda biwagt çakdy. Mundan yzky bargasy hem sawydy. Ýene adamlar munuň köwüş dikelden yrsgalyny ýetirendir. Şu matury bazara gelseňiz çarrada awgany köpelendir-ha. Şu näme, bu matury minen adamdan sorap durmaly däl, bu maturyň näme diýip. Egri aýagyny gözlände, bir aýagynyň asty deşik, bir aýagynyň üsti deşikdir. Indir urmadan ýaňa astyny bölýär bir, demdämde şeýdip galdyrmadan üstüni kertýär. Köwşüňe göz etjek bolsaň, pamyňda pagta galmaýar, kädiňde kişmiş galmaýar. Ahyrda çäre şu owganylara çäre ýamatmaly, ýumatmaly gün görmeli. Ondanam ol leslilerdenam ors bejeripdir Gurbanyň giden purgunyň lesli ýanak. Bu kädi görýä munuň kemmat ýanak maturyň bir weliýdini görseň walyp balyp içine gitdir habaryň ýok. Adam munuň şu teleke sypatly hiç maturyň şu karburatoryndan gapdalynda bir düre ýaýynýan bir zady bardyr. Walç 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 ýaýmaly şonda bilen ak para kes başyny işlänä. Aý men şu ýüpüň kebir çabyk bolman her näme bolan. Adamda aýalyň bolup aý bolýa hoşlugyna soňy bolýa saglykda görşeýli ugradyň hurt diýdi. Aý bizara diýip ahyr pul döwralyp ugramaly hoş hoşlaşmasa gidiber. Ýene-de adamlar munuň bir käbir düzde gidýä eşek münse oslagna jyda diýä harwaryny göteren serwerini götär diýä. Bizde gäz berseň gidýändir şu bokutlygynda bir garaja ýag gyçyrap şu aýagyňa degýändir emma bizde jupar-da gowuşýar. Şat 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 aýagyňa degýär gara tüýüň teşmesi gelýär. Aýşy mimarabyň petirden jülenýär. Deşim deşim bolup dur. Munuň etmän oýny ýok. Munuňam adamy näme kötele-de ýaňky ýanak. Dogry kötel bolsa şi symyrganyň dagy bolsa çykýar. Emma biraz aýran mal dagy bolsa hyrr edýär aýşy gaýtdy onda. Oturýar iýdirle ýaýtakdan ýaňa şamandan döwür. Munuň ýene bir zady bar, şuň gapdalynda bir zady bardy, radioň möjükleri ýa nämedigi belli däl, kenarda bir kary bar, Abdylla kary diýen. Bir şol oňarýar, başga adam oňarana. Git Dinam sazan, Dinam saz git Batyr Isaga. Batyr Isa git telewizýona, telewizýon git radioa. Ahyrda şo paýyt kary bar, iki rüküşip, güle ýumurtga gömen ýaly, işi şu wagtlykda gapdalyny bejermek. Ýene-de adamlar bu maturyny ýaňky diýenlerini her matury kölgede goýup bolmaýda, kölgede goýup şaý bir dynç aýyny eýýäm dilenýä matur berseň-ä bitarap, bermeseňem malyň üstünde ýaman. Aý şu maturyň açaryny üstünde goý gitse işlet diber sag-aman gitsin, gelende dadyny Alla ýetsin. Indiniň özüň nesip çykara gaýdyberer döwüşip. Ýene-de munuň bir telekesi batyr maturyň özüniň aňyrdan iki çeki ýokdy. Käte bir namizan çek bejerdiň bir-de çagyr guýmaň düýesi ýaly Jeke urduň gözi çökde turba-da galýar. Munyňam näme, ak zat içine öwenýär, biri ýeke turbany öwýär, biri iki turbany öwüp gatyr. Doňuzyň agy näme, garasy näme, ikisi-de orsuň elinden çykan. Şu goşa turbadan bir ýag çykýandyr, işiň bolmasa tarabyň seňňi mermerini garaldyp ber, ertir ol äreleý uruş etdir işiň bolmasa. Bu maturyň adamlar ýansaň ýanyp oturmaly, işim ýok, şonda men-ä içýänmäň sykylygy. Aý, ors başyňa bolsun, hiç bir zady bize täwil bererler. Men-ä muny 80 aldym, ertir kyrka dilendi. Aý, işiňe galyň görüp, dellallaň garşysynda oturyp karar düzmän durdum. Ýaşuly kyrka dilemän ýa-da bu hortlap gelmekäň töwereginde. Wah, dostlar taryplasam orsuň motoryny bu çarhadan arzandyr nyrhy washudyň, bolmasa-da palatin awtomat batry bir aýtsadan kem däldir nury washudyň. Owadanja heýkeli goýdy höwesde, ýagyny känräk guýsaň dogrudyr tüsse, işledibilmän itikläni edendir hassa, ir işerdi görkün görme washudyň. Düşegi tulummasy her zatça bardyr, Beki beýik karburator namizandyr. Minen bir hindilde işletmä zardyr, Goşa turbadan damar ýagy wasgudyň. Käsi ýyrtdy, käsi öwmä başlady, Her kim öz halanyna göwün hoşlady. Kim irgense sygyr kümä taşlady, Günbe-günden indi nyrhy wasgudyň. Ýagy weýran eder çekmeseň parça, Täzeligine alyndy ilatdan barça. Ýary gymata satdylar jydaman parça, Pençer sürseň burulmaz yzy wasgudyň. Süýremekden agyrdyr bu jana eji, Bir işlese gaçyrmaz duz bilen eji. Sähelçe köteliberse kemeler güýji, Işden turar döwre gäzi wasgudyň. Jüret edip muny dost diläbilmez, Ogry-jümri bizar golaýyna gelmez. Päsgel-de irgende muny saklamaz, Ýeke hüňňülle işläni azdyr wasgudyň. Bu az ýetmişiň döwrüni alan kötelle pişdir. Darrak ýolda sensi öwrülmek işdir. 100 000 harç etseň-de zähmediň hiçdir, Gyýmaty elmydam sabyt wasgudyň. Egin-başyňa gum sepdir tozan ýollarda, Dadyňa Alla ýetsin galsaň çöllerde. Ir gelip satjak bolsaň nesýe dilärle, Gyzyp ugrasa jorap deşer ýagy wasgudyň. Ussa puldan başga zady arzandyr, Biriniň haýýatynda goýsaň muzaýyby weýrandyr. Sag köwşüň astyny çebiň üstün deşýändir, Aýak agyra goýar zory wasgudyň. Iki çeki ýok diýip, apparatly gorkar çarhyndan, Dinäm sazda bizar boldy nyrhyndan, Her razy sazdan baş çykmaz bargyndan, Abdylla kary Garaganymdyr wasgudyň. Arzan baha käsin motoryn satdy, Ugrun tapman 5000 kan lira batdy, Kerim ussa wasgutlaň dadyna ýetdi, Saba şahyr çekdi, derdiň wasgudyň. Ýene minnetdarlyk bildirip durup, Hajany Muhammet Sakgaly dogan-garyndaşlarynyň bardy. Ine adamlar, bi köpçülikde her görüm zat bar-da. Ýöne işim ýok, bi wasgutdan ýandak ýanaýly, bile halkyň özünden Ukrainam alynmyş-da. Bi täze ýaşuly bir maslahatly dörýede türkmende her görüm däp-dessura bar türkmende ajaýyp bir Indi goşgy okyp bereýin diýdi. Bir Nyýazowyň bir gürrüňi bardy. Nyýazow Han atsa irine deger, heleý atsa ärine deger diýýär. Bu-da ak saçly merhemetli ýaşuly. Dünýä begenip otyr türkmeniň emmesi uzak ýatdy diýip. Bizem öý aýdym-saz direler, medeniýet direler, adamlara hormat goýular. Zyýa diýme näjirelik bilen gaýtym uly ogrumla başlap, miwesini döküp, göwresini kesdi goýberdi. Näme çyrpygyny aýyrjak bolup gözi kör öldüripdi. Türkmende aýdym-saz adamlaň göwün syrdaşy. Aýdym-saz adamlaň ýüreginden ýol ýasap, kalbyna ganat baglap türkmeniň ajaýyp medeniýeti. Türkmen ajaýyp Magtymguly bilen maňlaýynyň parlak ýyldyzynyň goşgusyny özünden ýetmejek yz galdyran nesillerine miras goýandyr. Ýaňky diýme ýagty geljegimize umyt bilen garaşylan ýazylan goşgular bar. Magtymguly Pyragy.